Arkadaşlı gahrman terdarımızın halk hocalygynyň puwdoklaryny diversifikasiýalaşdyrmaga, dünýä bazarlaryna bäsleşige okuyply önümleri öndürmäge gönüktirilen ykdysady strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine munasyp goşunt goşýan ýurdumyzyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty geljege miras hukuky karhanasym işleriniň gerimini barha giňeldi. Yurdumuzda ilkinji bolup motor ýağlarynyň örümçiligini ýola goýan hususy karhana Türkmenistanyň prezidentiniň yurdumuzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady aýdan ösdürmek maksatnamazynda göz öňünde tutulan tassamalary amala aşyrmak maksady bilen 2023-nji ýylyň oktyabr aýynda Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň şäherinde döwrewap guşçuluk toplumyny işe giredip owa hojalyk puwdogyny da işe görülge başlady. Geljege miras hususy karhanasy 5 hektar meýdanyna döwrewap mallarçylyk toplumynyň tassamasyny durmuşa geçirýär. Bu tassaman birinji tapgyryna döwrewap tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan guşçuluk toplumy döredildi. Bölünip berilen ýeriň galan mölegine suw tygyşetleýiji usullar ornaşdyrylyp, mallar we guşlar üçin zerur bolan iýimleri taýýarlamakda ulanylýan mekkejegen günobakar, arpa ýaly otemlik ekinler ösdirilip ýetişdirilýär. Döwrewap guşçuluk toplumyny tovuklary göňüne ýetmek hemde köpertmek üçin ýokary hil ülüňlerine laýyk gelýän şertlerdir mümkinçilikler döredilen. Guşçuluk toplumynyň düzüminde her biri 50.000 towuk saklamaga niýetlenen keteklen ikisi bar. Olarda tovuklary iýimlemek, suw bermek, arasçylyk işleri doly awtomatlaşdyrylan usully alınıp barlýar. Bu ýerde ýedilýän towuklar esasan ýumurtga berjiligi bilen tapawutlanýar. Kärhanan guşçuluk toplumyna saklanýan 100.000-den gowrak towukdan her günde ortaça 96.000-den gowrak ýumurtga alınýar. Guşçuluk toplumyna ýedilýän towuklara dürli kesellere garşy işler veterinar Lukman tarapyndan ýedigderli gözegçilikde saklanýar. Toplumda ornaşdyrylan sany ulgama dayanýan tehnologiýalar howa şertlerine laýyklykda ketekleň içindäki gyzgynlygy gerekli derejede saklamaga mümkinçilik berýär. Guşçuluk toplumy üçin gerek bolan iýmitleriň ýürüýte bölümlerde taýýarlanýanlygy bellälikdir. Hususy karhanan guşçuluk toplumyny öndürilýän ýumurtgalar esasan Ahal welaýatynyň we Aşgabat şäheriniň sowda nokatlaryny alyjylara hödürlenýär. Karhana geljekde önümçiliginiň gerimini giňeldip ýurdumyzyň beýleki sebitlerine de haritlaryny ýerlemegi maksat edilýär. İşeurları häzirki zaman avtomobil ýollarynyň çatyrgyna ýerleşýän Tejen etrawynyň ýerden bol hasyl almak, ýokary hilli önümi öndürmek we haritlary ýerlemek babatda geljegi uly mümkinçilikleri eýdigini belliýärler. Bu sebitde telekeçilik işi bilen meşgullanmaga, hyzmatlar ulgamyny göňüne ýola goýmaga, täze iş orunlaryny döretmäge amatly mümkinçilikler bar. Häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpçün edilen faýdalaşykly işleýän, täze mallarçylyk we guşçuluk toplumlarynyň döredilmegi halkymyzy ekologiýa taýdan arasda ýokary hilli azyk önümleri bilen üpçün etmäge, bazarlarymyzda harit bolçylygyny hasam ýokarlandyrmaga, goşmaça iş orunlaryny döretmäge ýardam edýär. Hususy puwdoň wekilleri halal zähmet çekip watanymyzyň güllä ösmegine goşunt goşmaga döredilýän mümkinçilikler üçin arkadaşly gahrman terdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.